Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda we welaýetlerde dollaryň gara bazardaky narhy häli şinni ütgäp, käbir regionlarda 13 manatdan hem aşdy. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň we habarçylarynyň tasdiklamagyna görä 7 fevralda gara bazaryň söwdegärleri bir Amerikan dollaryny ortaça 12 manat 60 teňeden satyn alan bolsa 13 manat 20 teňeden hem satdylar. Ýöne 8 fevralda dollaryň türkmen manatyna görä hümmeti bir näme pete gaçyp, bir Amerikan dollary 12 manat 20 12 manat 40 teňeden satyn alınıp, 12 manat 60, 12 manat 80 teňeden hem satylýar. Şol bir wagtda Azatlygyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan gara bazaryň söwdegärleri dollary satyn alýandyklaryny ýöne köplenç onu ýzyna satmajak bolýandyklaryny aýdyp, dollaryň hassa gymmatlamagyna garaşylýandygyny belleýärler. Biz elimizdäki dollary diňe käbir müşterilere satýarys. Mümkin boldugynyň dollary satman saklajak bolýas. Sebäbi dollaryň ýeni gymmatlajakdygy barada gurrunlar bar. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran gara bazarda dollar söwdasyny edýän söwdegär aýtdy. Azatlygyň Balkanaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä bu welaýetde hem dollaryň gara bazardaky narhy günü-günden ýokurlanýar. 8 fevralda Balkanabat şäherinde dollar söwdegärleri bir Amerikan dollaryny 12 manat 60 teňeden satyn alsalar 13 manat 10 teňeden hem satýarlar. Türkmenistanda dollaryň resmi kursy 3,5 manat möçberinde saklanýan we onuň gara bazardaky narhynyň bolsa barha ýokurlanýan wagtynda ýurdun bazarlarynda adyk we söwda haritlarynyň bahalary hem ýygyderli ýokurlanýar. Ortaýetden getirilýän Kazakistandan getirilýän süýt gaçy önümleri 14 manatdan satylýan görnüşler bar. Şolaryň bir ýoğurt diýenler. Şolar da hatda 24 manat çelgim matlapdyr. Ya olmasa ýet önümler gitdiňçe aýlya bazarlarda birak gymmatlady. Ol elbetde ýöne bazar administrasiýasynyň talap etýände şo diýilen mahaniýat goýýarlar. Ýöne o wagtdan aýdar 18 manatdan ýetim satylýan ýeri ýok. Hetler 23-25 manatdan çykdy. Dip Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Galybersede bu gymmatlamalaryň ýurtda söwdanyň petelmegine we käbir regionlarda söwda nokatlarynyň, dukanlaryň we bazarlaryň düýpden ýapylmagyny getirendigine Azatlygyň yerli çeşmeleri habar berýärler. Şeýle bazarlaryň biri Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinden 80 kilometr çemesi gündogorda ýerleşen 2 gatly belek bazar bolup, bu söwda nokaty ortaça 5 gün odol ýapyldy. Haritlar alnanok, adamlar gymmat görýärler. Üstesine, haritlar belek şäherçisiniň özünde öndürilmeýär. Olary Türkmenbaşynyň Balkanabadyň ýa-da Aşgabatyň bazarlaryndan lomoy getirýärler. Olary özlerimiziň çykdyjymyzy hem bähwitlerimizi üstüne goşup satdyrýardyk. Häzir benziniň, dollaryň we haritlaryň gymmatlamagy söwdany bütünlüği ýatyrdy. Dip belek bazarynda söwda satu işler bilen meşgul bolan Balkanly telekeçi gurrun berdi. Şol bir wagtda ýurtda 10 gytçylygy hem dowam edip, ýurduň dürli welaýetlerinde şol sanda daşowdaky döwlet dukanlarynyň käbiriniň öňünde adamlaryň uly nowatlary emele getirip un satyn almasy inançýandygyny yerli çeşmelerimiz habar berýärler. Etrap merkezinde yerleşýän öň uzak günne 10-12 adamdan köp adam gelmeýän un satylýan dükany görünümde bu ýerde täze bazar açyldymy kaýtdym. Un nowatyny adam şeýle köp. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran da şowdak çeşmämiz aýtdy. Bu gymmatlamalar we onuň ýylaty ýetirýän täsirler barada türkmen häkimetleri we media serişdeleri häzire çenli dymyp gelýärler. Munyň tersine ýurdun bedew wady bilen öňe barýandygy, halkyň eşretli durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleriň döredilýändigi barada ýygyderli reportajlar görkezilýär. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kerkide polisyň halkyň onundan paz alýanyny aýdylýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda ýurtda azyk önümleriniň bahalarynyň gymmatlamaga dowam edýänligi beýleki tarapdanam bu pursatdan öz bähwidine peýdalanmak isleýänleriň bolýanyny habar berilýär.
Hopsuluk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosyna ýüz tutan Lewap welaýatynyň Amy derýanyň aňry tarapynda ýerleşen Kerkiçe, Magdanly, Köytönna, Dostluk we Mukru tarapynyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, Amy derýanyň üstündäki köpürde duran polisler uny geçirmän alyp galmak haýwatyny atyp, Kerkiden un äkelýän raýatlara her halta uny 25 manat paç tölemäge mecbur edýärler. Amy derýanyň aňyrsyndaky etraplarda we owalarda ýaşaýan käbir raýatlaryň aýtmagyna görä, uzak etraplarda unyň haltasynyň bahasy welaýet merkezindäki bahadan tapawut edýär we 2-3 esse gymmat bahadan satylýar. Lewap welaýatynyň merkezinde bir halta unyň bahasy 80-100 manat, Kerkide 120 manat bolsa, Kerkiçe, Magdanly, Köytönna, Mukru we Dostluk taraplaryna 200 manada çenli varıp betýär. Lewap welaýatynyň merkezinden etrap bölümlerine azyk önümleri iýerlenmekaly, uzak etraplaryň azyk paýlary ol ýerlere paýlanman Kerki şäherine jemlenýär. Amy derýanyň aňyrsyndaky etraplaryň ýaşaýjylary Kerki şäherine gelip unyň haltasyny 150-160 manatdan satyn alýarlar. Amy derýanyň köpürsüniň üstündäki polis barlygyny okudunda Kerkiden un alyp gelýän adamlardan organ işgärleri her haltasyna 25 manat paz alyp galýarlar. Polisler paç bermeýän adamlaryň ununy alyp galjagyny aýdyp haýwat atýarlar. Getirýän un üçin polisa paş tölemek islemeýänler bolsa bölüme akidip jemgyýetçilik düzgünni bozmakda we polisa garşy gelmekde aýyplap jerime çekýärler. Polis näme üçin paç alýanyň barasyna soraýan raýatlara Serhit ýakasyna ýaşaýanlar daşary ýurtlara un çykarýarlar. Şoň üçin hem daşary ýurtlara un satmadýaly şeýle çäre görýäris diýip düşünürş berýär. Meselem 73 ýaşyndaky bir ýaşuly bilen daýda Amy derýanyň köpürsüniň üstündäki polis nokodunda duran organ işgärlerine Kerkiden äkelýän un üçin paç bermekden ýüze gurdy we unun hem olara bermejegini aýdyp dawa turdy. Ondan soň olary Kerkidäki polis bölümine äkidip organ işgärlerine garşy geleni we polis işgärleriniň işine päskel berenden sebäpli 45 manat jerime tölemäge mejbur etdiler diýip Azatlyk radiosyna ýüz tutan Lewap welaýatynyň ýaşaýjylary gurrun berýärler. Azatlyk radiosynyň ozalam habar berýäli Türkmenistana azyk narklary ýygydarly gymmatlaýar we fevral aýynyň başynda benziniň bahasynyň galmagy ilatda has uly howsala döretdi we adamlar gruplarynyň çatdygyndan has köp un, ýağ alyp goýmaga çalışýar diýip Azatlyň yerli çeşmesi habar berýär. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda Türkmenistandaky degişli resmiýlerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamyndaky sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde söz bilen men Sultana Çylwa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. 7 fevral günü Aşgabatyň gaýratynda gurulan täze zaman owasynyň nowatda kitaplarynyň açylış dawarasy Türkmen telewizionynyň Watan habarlar gepleşiginde teleýelimde görkezildi. Bir gatdan hem iki gatdan gurulan ýaşaýyş jaýlarynyň ibarat bu täze pasyoluň çäginde mekdebiň saglyk öýüniň sowda merkeziniň çağalar wagynyň hem gurulyp ilata hyzmat etmäge taýýardyg habar berildi. Emma täze zaman owasynyň ozalky gurulan tapgyrlarynyň ýaşaýjylarynyň açylış dawarasynda mahabatlandyrylýan sosial maksatly binalaryň uzak atlap ilata hyzmat etmäge taýýar bolmaýandygyny hem esde bolýar. Howul hara gurulyp açylış dawarasy üçin taýýarlanylýan sosial maksatly binalaryň açylışdan soňra täzeden gapylary uzak wagtlap ýapylýar. Täze pasyoluň hem ýaşaýjy ýokgaly gumbokluk bolup, käbir jaýlarda ýaşaýjy görnäýmese, köçelerde top oýnap ýörmeli diýip täze zaman owasynyň bir ýaşaýjy aýdýar. Açylış dawarasyndan soňky gumboklugyň sebäplerini ýaşaýjylar bu jaýlardan jaýsyz kösenýän ýaşaýjylaryň däl-de esasan gruply ozaldan hem jaýlary ýetik adamlar
adamlaryň jaý edinýändikleri bilen düşündirýärler. Aşgabatly sürüji Amanelden aýtmana görä 7 fevral güni ýererteden Aşgabatyň Demirgadyk böleginde ýollar ýapylyp, çogalla we çogalynyň gaýratynda ýerleşen Altynatar bazaryna gatnaýan awtologlaryň gatnawy kesilipdir. Howanyň 2 gradu sowuklygyna garamazdan ýererteden dawara gatnaşmaly mektep okuwçylarynyň, çağalar baglarynyň körpeleriniň, talipleriň, edara kärhanalaryň işgärleriniň, medeniýet we sungat işgärleriniň ol ýere barmaly bolandyklaryny Amanelde sözüne goşýar. Döwlet başçylarynyň gelmegine garaşyp aýak üstünde duran çağalaryň hem beýleki dawara gatnaşjylaryň bir näçe tagatlap sowuga çydam etmeli bolandyklaryny bu dawara gatnaşan ýaşaýjylar hem tasdiqlaýarlar. Her bir açylış dawarasy ilatyň gündelik durmuşyna ýarama täzirini ýetirýär. 7 fevralda täze zaman owatynyň täze tapgyrynyň açylış dawarasy hem esasan Altynatar bazarynyň satyjylaryna hem alyjylaryna hem öz ýarama täzirini ýetirdi. Ýollaryň ýapylmagy, awtolog gatnawlarynyň kesilmegi bilen uzal hem pesewdamyz uzaklygyny togtady diýip Altynatar bazarynyň bir satyjysy aýdýar. Aşgabatyň goloý goltumundaky etraplardan, owalardan Altynatar bazaryna barýan ýaşaýjylaryň ýollaryň ýapylmagy sebäpli bazara baryp bilmän ýyzlaryna dolanmaly bolandyklary hem aýdylýar. Her hepdede hepdäniň çarşenbe, pensiýenbe, şenbe hem ýelşenbe günleri işleýän Altynatar bazarynyň alyjysyny hem satyjysyny hem köteme üçin edil bilýäşeýin edilen ýaly açylış dawarasyny çarşenbe gününe belläpdirler. Açylış dawarasynyň haýsy gün geçiriljekdi barada ýöneköý halk öňünden bilmeýär. Her kim ardarrak bazar diýip Altynatar bazarynyň işleýän gününe garaşýar. Emma ýygy-ýygydan geçirilen çäreler sebäpli ýollar ýapylyp, ilat orta ýoldan ýerine dolanmaly bolýarlar. Kä halatlarda bolsa maşyndyk nysyklar sebäpli ýyda hem dolanyp bilmän çäre gutarýança awtologyň içinde oturmaly bolýan halatlarymyz hem bolýar diýip bilmeýin şäheriniň ýaşaýjysy ownuk sowda bilen meşgul bolýan aýlar aýdýar. Aýlaryň aýtmana görä täze zaman owatynyň nowatda gaçylşy hem ýolagçylar üçin kynçylyklar döredip esasan bazaryň içini bökdäpdir. Ilaty iň bir gynandyrýan zat bolsa aýarly sowuk kowalarda çağalaryň bu çär üçin sowuga daňylyp bir näçe sagatlap aýak üstünde durulmagy diýip, şeýle çärlere gatnaşdyrılan çağalaryň saglyklarynyň juda ýaramazlaşýandygyna ýaşaýjylar öňtü çekýärler. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň Lewap vilayatynyň paýtagty Türkmenawat şäherine prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň etjek saparynyň öňsýrasyna köpçülikleýin arasyçylyk işleri geçirilip, howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär. Azatlyk radiosynyň bu vilayatda habarçylarynyň tasdiklamagyna görä, eýem bir näçe gün bäri vilayatyň döwlete degişli we sowda edaralarynyň ählisinde diýen ýaly barlygylar geçirilip, raýatlaryň av tüpeňleri ýygnalyp başlandy. Polisiýanyň işgärleri haçanna bir wagt polisiýanyň psikiki ýa-da narkologiki bejergiler baradaky keselhananyň sanyny düşen ähli adamlary saklap, olary gözegçilik astyna alýar. Şeýle de raýatlaryň av tüpeňlerini konfiskasiýa edýärler. Ýaşaýjylaryň öýlerini aýlanyp, olarda şeýle ýaragyň bolup bolmandygyny ýa-da arak içip içmeýändigini, çilim çekip çekmeýändigini soraýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran Lewaply habarçymyz gurrun berdi. Lewap vilayatynyň merkezi şäherine Berdimuhammedowyň sapary bilen baglykda prezidentiň geçmeli ýollarynyň uğrundaky haşalotlar, zil-zibiller ýygnalyp, tamlaryň diwarlary, haýatlar renklenip başlandy. Bu tämizlik işlerine büdjet işgärleri köpçülikleýin çekilip, mejburi ýagdaýda işledilýärler. Büdjet işgärleri ýogurlara gatnaşdyrylýar. Munun başa köçeler awadanlaşdyrylýar. Köçelere asfalt düşülenini, vibrator, ýagny yer titrediýän gurul ulanylýar. Muny işledenlerine goloý goltumdaky jaýlaryň penjereleri titrep, käte ular çataçýar. Saglyk taýdan näsek adamlar ýa-da ýaşy bir çene baran garrylar bu ýagdaýdan nägile bolýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Şeýle-de Türkmenawatda prezidentiň geçmegine garaşylýan köçelerdäki ýaşaýyş jaýlar ak, üstü bolsa ýaşyl reňke boýalýar. Ýöne bu çäre jaýlaryň diňe ýoly görünýän tarapyna amalaşdyrylýar, ýagny jaýyň köçe tarapy ak reňke boýalsa da onuň beýleki tarapy öňkü reňkinde galýar. Bu barada Lewaply ýaşaýjy şeýle diýdi. Biziň jaýymyzyň köçeden görünýän tarapyny ak reňke boýap, beýleki tarapyny öňkü reňkinde goýdular. Men jaýyň soňky görnüşini görenimde aglajagymam, güljegimem bilmedim. Adamlar bu ýagdaýa gaharlanyp gaty nägile bolýarlar.
Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri we habarçylary Berdimuhammedowyň Türkmenawatda täze aeroportuň açylış dawrasyna gatnaşjakdygyny aýdyp, onuň bu saparynyň 25 fevralda amala aşjakdygyny ma'lum etdiler. Şol bir wagtda Berdimuhammedowyň sapary barada öňünden hiç ýyly habar berilmeýär. Munun öň prezidentiň ýurdun Günnor welaýatyna saparynyň 20 ýanwarda, soňu bilen 25 ýanwarda geçiriljekdigi aýdylypdy. Azatlyň çeşmeleri prezidentiň saparynyň gaýta-gaýta ýa-da testirilmeginiň sebäpleriniň Lewapda açyljak täze aeroportuň gurulşynyň göz öňünde tutulýan wagtda tamamlanmagyny bilen baglylygyny ma'lum edýärler. Türkmen prezidentiniň ýurdun sebitlerine edýän saparlarynyň dowamyny köpçülikliň arasaçylyk işleri bilen birlikde onu garşy almak boýunça mejbur çäreler hem geçirilýär. Bularyň arasynda Tomsta ıssy, kışda soğuk hava garamazdan ýaşlaryň we büdjet işgärleriniň aýdymsal we sunugat işgärleriniň prezidenti garşy almak boýunça geçirýän taýýarlyk çärelerini açyk meýdanyna ençeme sagatlap garaşdyrylmagy ýaly çäreler bar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurban. Ortiýetiň energiýa ministriniň ornbasary Anatoliy Yanovski jurnalistlere Moskwanyň Aşgabatdan gaz almagy dikeltmek barada gepleşik geçirmeýändigini aýtdy diýip Rus medeniýet habar berýär. Ol Türkmenistan bilen Ortiýetiň arasynda gaz sewdasyny dikeltmek baradaky gepleşikleriň nähili barýanlygy baradaky soraga jogap berip, meniň bilişimçe hiç ýyly. Biz gaz almagy kesemizde ara kesmek gol çekdik. Şol hem hereketde diýdi. Şeýle-de Yanovski gepleşiklerin 2019-njy ýylyň aýagyna çenli bolmajakdygyny bellädi. Şol wagtda Türkmen Rus gaz sewdasynyň dikeldilmek ähtimallygy ýa-da bu baradaky gepleşiklerin barşa hakkyndaky sowalyň nähili habar ýa maglumat esasynda berilen we Rus resmiýetiniň iki ýurdun arasynda doňdurulan gaz sewdasyny gaýtadan ýatlatmagynyň sebäbi belli bolmany galýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça analitik Bruce Panner'in pikirine görä, Rus resmiýetiniň bu meseleni birden gün tertibine getirmegi tötenlik bolmasa gerek. Like I said, Russian officials don't say things out of nowhere for no reason at all. There's always a reason. Rus resmiýetleri esassız ýa-da aňyrsyna bir sebäbi bolmadyklary asla aýtmaýarlar. Ol ýerde hemişe sebäp bar. Olar näme üçin birden bu barada gurrun bolýarlar? Meningçe olar Türkmenistany biz seniň bilen ýene-de gaz hakynda gürleşmäge gyzyklanýar diýip işaret edýärler diýip ekspert Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. We're interested in talking to you about gas again. Moskwa bilen Aşgabatyň arasynda gaz sewdasynyň dikeldilmegi baradaky gepleşikleriň barşy baradaky gurrun Türkmenistanyň azyk bahalarynyň ýygyderli gymmatlaýan wagtyna gabat geldi. Ekspertler Türkmenistanyň neft gaz narhlarynyň global arzanlamagy, Ortiýet, Eýran ýaly ýyry gaz aljylaryny ýetirip, diňe Hytaý bilen galmagy üstesinde geçen ýyl Aşgabatda geçirilen Adi oyunlar üçin çıkarılan ulçukdajylar, milli iqtisadiýatyň diversifikasiýa edilmezligi netijesinde iň agyr iqtisadi krizisini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Şu sebäpden Panner'in pikirine görä, Ortiýetiň bu meseleni ýatlatmagy hakykatdan hem gaz almagy dikeltmek islegi bilen bagly bolup biler. Ýöneler bu barada gün aýtman öz şertleriniň bardygyny, bu şertlerden Aşgabatyň habarlydygyny ýatladýan bolsa gerek diýip ekspert saklaýar. When Turkmenistan and Russia talk about gas, it's not a bargaining process anymore. It's Russia saying this is what we'll buy and this is what we'll pay for it. And Turkmenistan says yes or no. Haçan da Türkmenistan bilen Ortiýet gaz sewdasy barada gurrun edenine binni sewdalaşmak prosessel. Ortiýetdiňe biziň aljak gazymyz şu we tölejek pulumyz şu diýär. Türkmenistan bolsa hawa ýok diýmeli, onu başga seçki ýok. Eger dol biz gaz satjak ýöne köpräk pul isleýärse, bu ýagdaýda gurrun şol ýerde gutarýar diýip Panner aýtdy. We'll sell you the gas, but we'll sell it for more money because then the conversation is over right there. Bellemeli yer Türkmen Rus gaz gepleşikleri meselesi diňe Rus resmiýetleri tarapyndan gaýtaklaýan ýatladylmaýar. Bu usul Türkmen resmiýetleri tarapyndan hem ulanylýar. Mysal üçin Türkmengal döwlet konserniniň başlygy Murat Arsaýew geçen ýylyň noýabrynda 2 gezek ýurdun Ýewropa hemde gyda ýurtlaryna tebigy gaz bermäge taýýardygyny ýatlatdy. Türkmen resmiýetiniň sözlerine görä Türkmenistanyň demir gaz tarapy hereket edýän magistral gaz geçirji ulgam bar.
Bu geçiriz arkaly olal ortiyete we gıda ýurtlaryna tebigi gaz iýerilýärdi we tranzit ýurtlar bilen gepleşilip belli bir aladaşyklara gelinse, bu gaz geçirizi Türkmenistanyň Ýewropa we gıda ýurtlaryna gaz iýermek üçin ulanylyp bilinýär. Türkmenistan 2015-nji ýylyň başynda gaz promy satyn alan gazynyň bahasyny tölemelik taýyplady. Netijede Türkmengaz 2016-njy ýylyň ýanwaryna Gazprom bilen şertnamasyny bir taraply bolýanlygyny eglan etdi. Hormatly radio dinleýijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radio habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Orsiýetde 18 martda geçiriljek prezident saýlawlaryna 8 kandidat özara wäsleşige çykar. Pikir soraşmalar prezident Vladimir Putin'in ýene bir 6 ýyl möhleti arkaýyn utjakdygyny ýaňydýar. Kandidatlaryň sanawy 8 fevralda hasap alış prosesiniň soňky gününde Merkez Saýlaw Komissiýasynyň Ksenia Sobchak we Maksim Surakyny resmi taýdan hasap almak bilen tamamlandy. Komissiýanyň başlygy Ella Pamfilova Moskwada gönelnip görkezlen dawarda çykyş edip, ýurdun iň ýokary wezipesi üçin 8 kandidatyň dalaş etjekdigini aýtdy. Putin'in populярlygy onuň häkimet edaralarynyň üstünde edýän kontrollygy, tanqidçilerin aýtmaklaryna görä, başga pikirler basyp ýatyrmak we garşydaşlar güýçden gaçyrmak üçin baskanjak bolup hyzmat etdi we hakykatda onuň 4-nji möhlet prezidentligi hem utmagyny kepillendirýär. Oppozisiýa aktivistler Kremliň odalky saýlawlarda kampaniýa mahalyna da saýlaw gününe de ses berişlige täsir ýetirmek we ösleýän netijelerini almak üçin dürli taktikalary ulananyny aýdýarlar. Sobchak jurnalist we telewizioniýa işgäri, onuň merhum kakasy Anatoliy 1990-njy ýyllarda Putiniň başlygy we halifasy boldy. Ol Raýat Inisiatiwasy partiýasy tarapyndan hödürlendi. Surakin Orsiýetiň Hasul Kommunistik partiýasynyň aýry başgalykdaky Kommunist partiýasynyň o diýen tanylmaýan lideri bolup durýar. Biradyň hasap alynan kandidatlar Putin, Biznes Ombudsmeni Ösüş partiýasyndan Boris Titov, Milletçi Orsiýetiň ähli halkynyň bileleşigi partiýasyndan Sergey Baburin, Liberal Yabloko partiýasyndan Grigoriy Yavlinski, Dılmaç, aşı milletçi Vladimir Zhirinovskiy Orsiýetiň Liberal Demokratik partiýasyndan, Kommunistik partiýadan bolsa Pavel Grudnin. Putin'in iň berk tanqidçisi oppozisiýadaky siýasatçy Aleksey Navalny jenaýat etmekde günäli tapyldy diýilip, saýlawa gatnaşmakdan mahrum edildi. Navalny bu jenaýat işiniň galplaşdyrylan maglumatlary esaslananlygyny aýdýar. Ol bu ses berişligi Putin gaýtadan wezipe bellemek diýip käsiýetlendirdi we Orsiýetlileriň ählisini saýlawlar boykot etmäge çagyrdy. Sovet döwründe uzak wagtlap KGB-niň ofiseri bolan Putin prezident Boris Yeltsin 1999-njy ýylyň ahyrky gününde işden çekileli bäri 2 gezek 4 ýyl prezident boldy. Soňra 2008-nji ýylda Putin Dmitri Medvedew prezidentligi ugrukduryp premier ministr boldy we konstitusiýanyň tapgyr 2 möhlet prezident bolmalyk baradaky düzgünlüğini bozman 2012-nji ýylda Kremle dolanyp geldi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.